Şeýlede arkadaş şegeriniň dabaraly açylyp ulanmagy gelmeginiň kille münasibetli arkadaş şegeri rowşan geljeğiň aýdyň ýoly atly dabaraly maksat geçirli. Arkadaş şegeriniň häkimligine geçirilen bu maksata Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyňky arkadaş şegeriniň gurulşy goýunça döwlet komitetiniň arkadaş şeger häkimliginiň idara kärhanalaryň ýoly başlary hem-de işgärleri, hormatly ýaşullar, iniler, hem-de köpçülikleriň habar beriş terişleriniň wekilleri talip ýaşlar gatnaşdylar. Maksat atnaşylar bir ýerde ýaýwanlanylan sergini sinadylar. Onda durly önümler we işläp taýýarlamalar görkezildi. Arkadaş şegeriniň münasip bolan halkara bayraklary sergide aýratyn orun tutup, hemmeleriň ünsün çekýär. Belen şeýle arkadaş şegeri geçen ýyllaryň dowamynda şeker gurulşyk maksatnamasy ulgamyna ýokary görkezlerini, innovasiýon mümkinçiliklerini hem-de ekologiýa derejesini tasdiklaýan awraýly halkara güwanamalar bayraklaryny sylaglany. Sonra dabaraly maksatda çykyş edenler ýurdumyzda we sebitde ýeketäk akylly şeker bolan arkadaş şegeriniň açylmagynyň 2 ýylyga münasibetli hormat prezidentimizi hem-de gahrman arkadamyzy şeýlede maksat nazary tüýsürekden gutladylar. Hem-de arkadar gahrman serdarymyza we gahrman arkadamyza bir jan saglyk oda ömür tutumly işleriniň hemişe rowaş bolmagyny, nurany geljeğimiziň nyşany bolan arkadaş şegeriniň awadaşlygyň we rowaşlygyň bilentliklerine tarap anamly öňe barýan bir karar watamynyň adawraýyny dünýä ýaýmagyny arzuw etdiler. Hormat prezidentimiň arkadaş şegeriniň ýaşaýjylaryna iýberen gutlagyna beleşýäli. Her wagtda gahrman arkadamynyň jökür paýhasynyň kemale gelen täze şegerde bagtyar durmuş gaýnap joşýar. Akıllı şeker konsepsiyasi esasında kurulan idara ve durmuş maksatlı disgalar, ören uňaýly ýaşaş jaýlary, ministerlikleriň, puduklaryň dolanýyş edaralaryň, banklaryň şahamçylary we başga-da köp sanly möhüm binalar ýaşaýjylaryň hyzmatyna berildi. Arkadaş şegeri giň şaýollar, döwrewap ışıklandyrys, dolanýyş ulgamlar bilen öpüşen edildi. Şekeriň ilatyna we mihmanlaryna häzirki zaman ulaglary ýokary derejede hyzmat edýär. Çıkışlarda kanun esasyna döwlet ähmetli şeker diýen aýratyn hukuk derejesine eýe bolan täsin şeker uruslyk taslamasynyň arkadaş şegeriniň türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyz tarapyndan başlanan we häzirki döwürde arkadaş gahrman serdarymyzyň başlanmagyna üstünlikli dowam etdirilýän giň gelme özgertmeleriň aýdyň netijesini maslahatlaryny taly. Belenşýäli halkamyň şöhratly taryhynyň gözwa salýan gadymy topragyna bina edilen bu şäher durmuş ulgamyna öňde barjy sanly maglumat kommunikasiýa we ýaşyl tehnologiýalar ornaşdyrylan akylly şäher taslamasynyň ajaýyp nusgasydyr. Bu ýerde milli binagarlyň iň gowy däpleri şäher gurulşyk hem-de dizaýnyň häzirki zaman meýilleri bilen sağlaşyk goşýar. Ähli wagtda şol fana TV-gata aýagly çemeleşmekde halkara ölçeklere laýyk gelýän degişli düzümler ýaşaýjylar üçin amatly we oňaýly şertler öpüşen edýär. Bularda ortamda çykyş edenler bu ýsoňçly durup geçdiler. Mälim bolýarly arkadaş şegeriniň gurulşygyny 2 tapgyrda amala asyrmak meýilleşdirildi. Her wagtda onuň gurulşygynyň 2-nji tapgyry dowam edýär. Bilşimediýäli arkadaş şegeriniň 2-nji tapgyrynyň gurulşygynyň çäklerini diňe bir durmuş düzümli disgalar däl, eýsem döwrewap synagy toplumyny emele getirjek öňümçilik kärhanalaram ulanmagy berler. Durmuş düzümli disgalaryň hatarına bolsa, çağalar din jarş teýilgäkini, arkadaş şegeriniň meçidini we beýlekleri gürkenmek bolar. Belenşýäli täze şegerde ähli işler dünýä ölçeglerine laýyklykda ýokary hilli amal asyrly. Okuw mekdeplerine sany ulgam ýaşaý jaýlaryna bolsa akylly öý ulgam ornaşdyrly. Ýürüte işlenip taýýarlanan programma üçinçiligi işin bökdönsiz anyp barmagyny şertlendirýär we dolanyrlýan ähli insanlaryň aýratynlyklary barada anyk maglumatlar ködürilýär. Çykyş edenler bular dogrusyna bu ýsoňçlygy gurrun etdiler. Belenşýäli döwrewap şekeriň ekologiýa taýdan araslygyny öpüşetmek maksady bilen zerur bolan toplumlaryň çäreler görüldi. Tofana daşky goşaw teýigat bilen sağlaşyga ýaganmak üçin şekeriň köçelerine we daş döwrüne köp sanly bagnahalar oturdurly. Ekologik taleplara laýyk gelýän sağlaşyk ýol ulag düzemi döredildi. Arkadaş şegerine halkara ölçeklere laýyk gelýän köp şahaly ýol ulag düzemi döredildi. Giň şaý ýollar köçeler herki zaman aşaklanýaras video gödägçilik we dolanyş ulgamlarla öpüşen edilenler. Gahrman arkadamyz şäheriň düýüs duran wagtyndan bäri onuň gurulşygyny hemişe üns merkezinde saklaýar.
Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadamyň arkadaş egan amala asyrýan hergedeki iş tapary möhüm gurulşyk meýdançylaryna anyp barýan işler bilen giň işleýän tanşlyklan baglanşyklar. Gahryman Arkadamyň ditkalaryň ulans aýratynlyklaryna, ygtybarlygyna, howpsuzlygyna, daşky bedegine değişli gymmatly maslahatlary taslama dödüjiler, binägerler, gurulşykçylar üçin ugur görkeziji çelge urlýar. Çıkış edenler bular doğrultusunda durup geçmek bilen Gahryman Arkadamyň şegerin ikinji tapgaryň şäherlerine guruljak binalaryň taslamalary taýýarlananyna, her iki zaman şäher gurulşyk maksatnamasynyň talaplaryna iýerilmeligini we sany tehnologiýalaryň işden ornaşdyrylmalygyny belleýän ölçekler. Şunda döwlet başçylygymyň intellektual eýeçiligi değişli önümleriň ulanylmagyna we gurulşyk hemde bedek işlerine sany tehnologiýalaryň işden ornaşdyrylmagyna uly ähmiýet berýäni bellemek gerek. Arkadaş egeriniň köçelerine, şaý ýollaryna we edaralaryna halkymyň görnükli şahsiýetleriniň atlaryny dakylmagy uly buýsanç duýgusyny öýredýär. Soňra bir ýerde medeniýet we sunat ustatlarynyň çykyşlaryna giň orun berli. Aýdym saly bu çykyşlar çäräniň toý öwüşgünlerini artdyrdy. Berkara watanymyzyň durmuşyna bolup geçen möhüm hemde owunçly wakalaryň aýdym saly çykyşlar bilen utgaşdyrmagy asly däbe urly. Munyň özi ýurdumyzda ajaýyp wakalaryň ähmetini hasa belende oturýar. Joşgyny çykyşlarda garaşat watamyz hemde Gahryman Arkadamyň başlangyçlary bilen amala asyrylan özgertmeler, şol sany ajaýyp arkadaş egeriniň gözellikleri we aýratynlyklary berkara döwletiň täze ýamyna galkyş döwrüniň ägert uly özgertmeleriniň başyna başlan hormatly prezidentimiziň beýik işleri, Mehriban toplamynyň gözelligi, müdümi adamlar gymmatlyklary watp ederli. Dawarala maslahatyň ahyryna adnaşlar hormatly prezidentimiziň adyna ýyllanma kabul etdiler. Mahlasy arkadaş egeriniň dawaraly ýagdaýda açylyp bolmagy bermeniň şanly 2 ýyl münasibetli geçirilen dawaraly maslahat ýokary honetlige şatlyk şowkuna wetdenli.